Esenlikler, ildeşler, ildeşler hoş geldiňiz. Kärdeşler sizlerem hoş geldiňiz. Ildeşler bugünkü gepleşigimiz Türkmenistanyň içinde häzirki bolup duran bir köneden galan dep-dessur bardy. Şunuň biraz häzirki döwürde biraz döwrebaplaşdyrmyş şekline gürrüňdeşlik geçirýäs, eleşdirýäs. Şulary ine häzir köp şu zatlar TikToklarda ýaýrap başlaýan-da. Şu ýere bir sany wideo goýýas hazir. Geçen öňümden çykdy TikTokda. Gyz elinde bir kagyz uzadyp duranda bir tiz menem içimden gyssanyp duran bir tizräk açsyn bu näme bu gyzyklandym-da. Soň bir açsa uzyn bir kagyz näme eken bu galyň Ine, gyzy durmuşa çykaran wagty galyň nämesi bar bizlerde, şuň ýaly däp-dessury, däplerimiz bar. Men özümden bile nämeden bizleriň döwrümizde oň ýaly zat bir bizleriň milletde deýin ýokdy. Muň ýaly uzadyp, soňam kagyza ýazyp, munuň ýaly dabaraly şekilde wideolary bir wideolara goýup, suratlara düşürip, her kime ýaz ýaýradyp, bunuň ýaly zat ýokdy. Häzir indi bolsa bu moda bolan Türkmenistanyň her ýerinde bar. Böyle göz degmesin dep duwaçalaram asýarlar bu kagyzlara. Şular hakynda bu gün gepleşigimiz bolup duran Türkmenistanyň içinde bolup duran nämeler. Bir tarapdan garaýaň halk aç, horluk çekýär. Bir tarapdan garaýaň uzyn bir spisykda gyzyny satmak üçin şunuň ýaly nämeler ýazýarlar. Häzir men şulary bir okaýyn. Ildeşler size kärdeşler bir salamlaşsaňyz soň şu zatlary bir okap geçin. Arslan kärdeş size beren sözi. Esenlikler ildeşler. Sag boluň Umide hanym gowy gyzykly temaýa çagyrdyňyz. Köp köp sag boluň. Şu menem şu nimeni gördüm şu spisigi. Şu açyp başlaýandan bir onunjy sekundyna gelende bildim şunuň spisik açjakdygyny da. Ejma etdim näler zatlar bar eken içinde diýip bir iki sanysyny okadym onda. O siz okap berjek diýdiňiz. Häzirlikçe şuny ýaly aýdaýyn, sag boluň. Şu ýerde men şu wideony gören wagtym her kime Allah ýetirsin diýip ýazylanda, men oýladym bir attestat, bir diplom, diplom diýip oýladym. Hemmesine, hemmeye Allah ýetirsin diýeni üçin men aýtdym, indi okuwa giren bolsa gyz okuwyny gutardy, bir diplommy bir zat, sertifikatmy bir zatly alandyr diýip düşündim. Soň garasam, ýaňky galyň kagyzy. Şuny okaýyn indi. Bismillarahmanirrahim. Halat başy öň bolsun. Galyňy bir milliard. Gyzyllary. 100 gram bolt klony, braslet, han ýüzük, brilliant komplekt, gulakhalka, ýüzük, ýüzük, broşka, nika ýüzük iki sany. Size bir belläp goýaslam bir näme etse ýadyňyzda goýaslam ýa bölüp bölüpmi üstünde durup geçeli. Şu sadaja gyzyllar hakynda aýdyp geçeli. Bärde näme üçindende men az hemmesini okasam gaty uzyn soň näme bolup gider. Şulary sadaja şulary aýdaly az ine 100 gram bold klony diýä. Braslet, han ýüzük, brilliant komplekt, gulak halka, ýüzük, broşka, nika ýüzügi iki sany. Häzirlikçe şuny şu hakynda aýdaly. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dep başlaly. Kim söz aljak? Elimi kaldyrmadym Umide hanym bagyşlaň. O sözi ýakyn aýdyba giriş etjek däl men dogrusyny aýtsam boş zatlar bular. Indi serediň Nähili bir nemeler bar. Biziň toplumda şu bir-birine egeşýän gylyk häsiýetleri barda. Şu toýuny näçe uly edip görkezseler, şonuň ýaly bir soňundan abraýy geljek ýalymy bir nemelere garaşýarlar-da. Indi şunuň ýaly bir-birine egeşýän topluma seredip otursaň, aslynda bular ösüş gazanan ýaly bolardyr onda. Emma oň ýaly däl. Yza gidişlikdir bu da bu. Serediň ene jaý salsalaram bir-birinden ýokarda saljak bolar. Ýa maşyn alsalaram bir-biriniňkä meňzeş ýa şonuňkiden oňatragyny aljak bolup jan eder. Hä bunuň ýaly häsiýet bir dogry bir nemede aslynda seretseň. Emma biziňkiler muny ýalňyş ulanardy, ýalňyş ýerlerde ulanadylar-da. Muny egeşmeyi meselem-de bir bilimde ýa mene hazir mene biz täze Türkmenistan guraly diýesde şunuň ýaly ýerlerde bir egeşip bir-birine öňe geçip mende akyl fikir bar, böyle fikir bar diýip goşulsalar tamam diýseň muň ýaly ýerinde dogry. Harajat edip, toý rashod edip bir topar dost duşmana ýedirip içirip goýranyň paýdasy ýok. Şäzirlikçe şuny goşaýyn. Şu ýerde ine galyňy diýe 1 milliard, 1 milliard manat bolýar. 1 milliard. Soň şu gyzyllaryň özem ýene şunuň ýarysy ýary bahasy bolýar-da, şunuň ýaly ine 100 gram gold klon braslet diýe 100 gramdan. Brilliant. Bu adamlar nirden alýar bu pullary? Türkmenistanda aýlyk ýagny bir işde işläp gazanyp şunuň ýaly zatlar alyp şu galyňa şu zatlary goşup bolýarmy gyzyň galyňyna? Ýagny siz ine mysal üçin men Türkmenistanam almaýan bolýar. Türkiýede işleýäňiz ine. Türkiýede işläp ine köpüňiziň ine ogluňyz gyzyňyz bar şu ýerde ine şular sizler aramyzda. Şunuň ýaly edip şu zat sadece hazir sadece ine şu bir 4-5 sanysy ine gyzyllaryny okap berdim ýa galyňy bilen. Şu zatlary etmäge güçüňiz ýetýärmi? Ine näçe ýyl işläp ýörýänler bar Türkiýede. Malika hanym size söz berýän. Sag bol söz bereniňe Tuğçe hanym. Şu spisoklary hawa menem okadym. Gaty soňky döwür tiz-tiz öňümizden çykýar TikToklarda ýaýynlaýarlar. Munam ullakan bir marifet ýaly. Birinjiden-ä ine düýn institutlar barada gürrüňdeşlik etdik. Ine maşgala instituty başlamanka bitýär şu taýda. O dünýäň galyňyny ýazýarlar spisogyny. Ony getir, gerekli sen maňa muny getir. Onsoň oglan mejbur şu gelniniň gujagynda ýatmaly däl, bal-şeker günlerini geçirmeli däl. Gitmeli Türkiýä, Orsýede bir ýere özüni atmaly bergiden, borçdan dynmak üçin. Ine şeýdibem aýralyk düşýär, sowuklyk düşýär ara. Şeýdibem maşgala instituty döremänkä dagaýar. Hawa. Soňam ine şu taýda biz işläp, hawa belki şu Türkmenistanda şu pikirleri bizem neme edendiris, üns beren däldiris şu zatlaryň gerek däldigine, ýöne ine şu Türkiýede işläp ýörüs, toýa zatlaryna ine gatnaşýas-da işleýän ýerlerimizde-de ogluny öýerýär, gyzyny çykarýar. Şu taýda şolar ýaly däp absolýutno ýok. Hiç bu taýda aýtsaň geň görýärler. Galyň berilmek ýa spisok ýazylanok. Kim näme edesi gelse, şo güýjüniň ýetenini, göwnünden çykaranyny ýaşlara indi altyn höküminde dakýarlar ýa pul höküminde berýärler. O täze öýlenen ýaşlaram, durmuş guran ýaşlaram özüne ine öý tutýarlar, içine gerekli ýarakly zatlaryny alýarlar. Ine, şun ýaly bolmagyny isleýäňdä adam, ýöne bulary ýaňky ol spisokly, galyňly däp-dessur bir nemesini bir aňyndan çykarmaly bir zat edip türkmeniňem. Gaty gaty neme näme diýilýär? Aý Gowy ýorum bilen bakyljak zat däl-dä ine oglan tarapy gowy maýyrýar şu ogly bolandan sandyga atýalar bir topar zady oglum örse öňümden çykjak bol öňümden çykar diýip onsoň bir topar ýene-de dyz boýy karza-da batylýar. Bu zatlaryň aşagyndan çykmak üçinem ömür boýy, hatda ömür boýy diýeýin-dä, şeýle aýralyk düşýär oglan bile täze gelniň arasyna. Ine şu taýyk birki ýyl işläp, bergimi bererin diýip gelen oglanlar bar. Şolar on dört, on bäş ýyl bäri işläp ýörenler bar. Onuň bu öýlendigem däl, maşgala guruldygam däl. Şu wagtlykça şu zatlary aýdaýyn. Sag boluň gaty gowy zatlar aýtdyňyz ine Türkiýede bizerem ine näçe ýyldan bäri bärde işleýäs ýaşaýas bilýäs gyzy gyzyny. Evlendirmek diýerler bärde gyzam oglanam evlen evlendirmek diýerler. Şuny evlendirmek üçin çagalykdan şu e, näme diýerler onuň ýadyňyza düşse aýdyň gyza toplap başlaýarlar. E, el, elinde dokaýarlar. Şu eýin başlaryny bir näme gerek bolsa gyzyň şu kiçi, kiçilikden toplap şu posudalaryny aça kazan tabak şu zatlaryny toplap goýýarlar gyz üçin. Ýöne bärde Hazir bu zatlary okaýan wagtyňyz bu zatlar hemmesi oglan tarapa, ýagny erkek tarapa ýazylan zatlar. Şular almaly diýip ýazylan. Hemme zat aýagynyň jorapyna çenli ýazylan haly e, okap berýän hazir. Bu bir adamyň üstüne şu hem bunuň haly toýy bar. Toýundan bu başga. Bu galyňa. Ýa näçe miň bizlerde bilýäňiz, e, Türkiýe Türkiýedeki ýaly bir 30-40 adam bilen toý sowmaýarlar. 500-e ýakyn adam çagyrýarlar. Gyz tarap, oglan tarap diýe uly restoranlarda uludan uly maşyn bezeýärler, nähili e, çykdajy bolýar. Ine şu soň ýaňky aýdyşyňyz ýaly haly toýy bolmasdan maşgala instituty bozulýar. Soň ine e, bir gelin ýani bir öýde 2-3 gelin ýaşamaly bolýar, mejbur ýaşamaly bolýar. Soň o öýde şu çagalaram dogulýar. Soň bu gelin çagasy bilen bu gelin ýa bir öýde 2-3 maşgala ýaşaýar. Ine soň ine owsularyň içinde, eltileriň içinde uruş bolýar, çagalary bir-birine uruş edip, zat edip. Ine şu soň aýdyşyňyz ýaly daşary çykmaly bolýarlar öý almak üçin. Ine, ine şulardan soň konflikt başlaýar. Maşgala, maşgala gurluşy bolmasa bir döwletde, döwletem gurul, e, gurulan döwlet değil. Çünki birinji maşgala gurluşy bolmaly. Näçe maşgala gurluşyň düzgün, e, düzenli bolsa, ene şunda döwletem aýak, aýakda durmaý bilýär. Aýakda galýar. Şunuň üçin maşgala sagdyn bolmaly. Maşgala düzenli bolmaly. Arslan ildeş size söz berin. E, sag boluň. Indi şu taýda biz asyl nämede şu durmuşymyzda goýarylan ýalňyşlyklarymyzy indiki gel nesiller goýbermesin diýibem e, şonuň ýaly maksat bilen hem edip otyrys-da bu gürrüňi. Indi bärde azajyk şu gürrüňleri eşiden wagty ildeşlerimiz belkim ke gyzy bar adamlar e, ýaňky kalyň almadan Gyzyny durmuşa bermek islemezdi. A o ogul tarap bolsa galyňy bermejek bolup alada edip durandyrlar-da. Şuň ýaly ýerleri hem bar. Bu zatlary her kim özleri neme edip görerler öz arasynda-da. Emma şuny indi nähili diýsem, biziň jemgyýeti ösdürmejek bolup durlar-da. Ýöne bizde döwlet gurluşy ýok bolany üçin maşgala institutlary hem ýok. E, bular ikisi bir-birinden bagly bolany üçin hem ýaňky ýaly e, uly harajatlary e, duruň bu ýalňyş harajatlar, muň ýaly ýerlere harajat etmäň diýip aýtjak adamam ýok, gurluşam ýok, ýaňky döwlet akylly adamam ýok, hiç oň ýaly halky ösdürmek niýet ýok-da. Gaýtam tersine biziň halky diňe garyplaşdyrmak üçin Şunuň ýaly biderek harajat edilýän ýerlere pul puluny rashod edilip howaýa giden ýaly gidilýän ýerlere urukdyrylanda biziň jemgyýeti. Şu toýlaram meselem häzir uly-uly toýlar ýaňky bismillah diýip başlaýan sözleriňiz bu sözler boşuna ýazylaýok ildeşler. Ýaňky spisiklerem owadanladyp owadanladyp boşuna ýazylmydy. Şu bizi häzirki hökümet başyndaky oturan jenaýatkerler şu näçe basyp bilseler basyp garyplaşdyryp bilseler garyplaşdyryp bildikçeler şular peýdaly bolady-da. Indi ýaňky bir kagyzyň üsti bilen Näçe adam düşünmedik adamlar şuňa höwes ededi-de. Ýaňky aldaly duran sözlerem bar, bu kelläňi aýlantyra duran sözlerem ulanypdyrlar. Indi şoň ýaly bir kagyzyň üsti bilen näçe maşgalany nähili diýsem aldalap biledi-de. Nähili aldalap biledi? Şu režim çykdajysyz manipulýasiýa edip biledi halkyň durmuşyny-da. Serediň, hiç hili rashody ýok. Toý edediler, toýy owadanlap göster görkezediler. Ýaňky spisigi owadan edip görkezediler. A muňa hem adamlar höwes etdimi, gitdi soň şu toplum. Şuň ýaly boş zada harajat etmäge. Içindäki zatlara serediň, käbirlerinde welik hem çykady, ýenem bir zatlar çykady. Bir topar boş-boş zatlar bardy. Hawa, iň bir çykdajysyz halky urukdyryp goýaradylar, ene şuň ýaly boş zatlara. Gitdi soň biziň halkymyz. A diýmeýärler şular. Şu rashodlary edinçäňiz geliň, e, ýylda bir 100 dollarjyk Türkmenistanyň hazynasy bar, şuňa 100 dollar taşlaň, meselemde her bir adam. Ýylda 100 dollar taşlaň şuňa. Gelejekdäki maşgalalara bir zat gerek bolan wagt şuňa ulanylar ýaly diýip, meselemde. Ýok, gaýtam tersinedir bizde edilmedi oň ýaly zatlar. Çünki döwletimiz gurupsyzda. Ýene döwletiň hem gerek ýerleri Şunuň ýaly ýerlerde dur diýmesi üçin, ýalňyş ýerlere harjamazlyk üçin döwlet gerekde bize. Bu ýok. Ýene bir zatlar aýtjakdym, häzirlikçe şu taýda duraýyn. Gaty dogry, döwlet ýok dediňiz. Ine şu döwlet ýok, döwlet ýok, konstitusiýa gurluşy ýok, konstitusiýany täzeldenden ýazmaly, täzeldenden düzmeli dep Merdan Muhammedow ildeşimizi şu zatlary aýdany üçin ine şu zatlary öňünden görüp, şu zatlar ine şunuň ýaly boljak, şu zatlar ine maşgala instituty bozulan, maşgala instituty bozulan soň e, bir döwlet instituty hem bolmaýar dep şu zatlary aýdany üçin jenaýatkär etdiler. Jenaýatçy etdiler Merdan Muhammedow ildeşimizi. Aslynda Merdan Muhammedow ildeşimiz şu zatlary aýdyp geçdi ine şu bizleriň az aýdyşymyz ýaly. Arslan ildeş size söz berin de soň yzyny okaýyn gaty gyzykly zatlar bar al yzynda. Aha, tamam tamam. Menem az şu ýerde goşjak zadym bardy. Ene meselem gurujy mejlis halky garyplykdan nähili çykarmaly diýdi-de. Ene şuň ýaly ýerlerden başlamaly. Ýa gurujy mejlisiň her bir agzasy şu zatlary ele alyp gürrüňine dedi halkymyzy garyplykdan çykarmak üçin. Bizde ýaňky döwlet gurluşy ýok üçin, bolmadygy üçin hem, gurmadygymyz üçin hem şuň ýaly boş ýerlere harajat ne dediler ýa boş harajatlaryň gürrüňini edip halka bir açyklap bermediler. Ine indi e, düşünendirin-de ildeşlerimizem döwlet gurmamyzyň e, ýeri, orny, nämelere peýdasy bar, geregi nämelerde-de şony aýtjak boldum. Aslynda şu maşgala instituty gurulan wagty nähili toýlar etilmeli, nähili galyň, galyň aslynda meniň düşünjäm boýunça gerek zat däl o. Sadece ýaşlara ýa şu iki gyz bilen oglana, gelin bilen giýewe kömek etmeli. Öý tutsun, öýüniň içini döşesin, çagalarynyň geljegi üçin ýatyrym ýapsyn. Ine şu zatlary etmeli diýip düşünýän men. Bunuň ýaly dabaraly toý edip, bunuň ýaly pullara galyňlar ýazyp bir oglanyň üstüne ýük ýüklemeye gerek ýok diýip düşünýän. Malika hanym size söz berin. Ha, men şu taýda galyň barada aýdyp geçjek. Bu ýazylan biziň okanlarymyz olar spisak, atgulak, süýjülik ýene azam dakypdyrlar bir topar paty-puty. Galyň Şo gyzyň ene-atasyna berilýän pul. Indi şu galyň nirden gelip çykypdyr? Galyňa araplarda mehir diýilýär ekeni. Şo araplaram hawa alanda, gyzy alanda mehir diýip para pul berýärler enesine, atasyna. Indi biziňkilerem şony Galyň diýip türkmençä öwren bolduklar-da, o galyňmy, ýukamy, nä galyň bolanda ne, diýmek, köpräk pul aňlamyny berýändir-dä. Ýuka bolanda az puldur, şoň üçin ýuka diýmändirler-dä. Şu galyň sözem, däbem ortadan aýrylmaly, sebäbi biziň oguzlarda bu däp-dessurlar bolmadyk. Bu araplaşdyrylandan soňra Ä arap bäş manat alýan bolsa bular on bäş alyp başladylar. Abartdylar bolşundan beter edip. Soňam Malika hanym bu zatlar şunuň ýaly uzyn kalyňlar we saçma sapan zatlar ýazylanlar bir üç dört ýyldan bäri çykyp başlady. Öň bardy ol bilýän türkmenlerde bardy. Nähili okaýan gyz bolsa galyň berýälerdi. uly mukdarda pul berýärlerdi. Onam dogry dep e, düşünmeýän men. Okasaň, e, bir ene-ata höwes edip okadýar çagasyny. Olam okaýar. Birinjiden okuwa e, wzýatka berip, ýagny para berip okuwa girmeli däl. Köp pul bilen, ýagny bu ýalňyş bir zat. Birinjiden, e, soň ikinjiden aýdýarlar, e, näme bizler çagamyzy, gyzymyzy okatdyk, köp pul e, çykar çykdajy edip okatdyk diýýärler. Şunuň üçin bizler yzyna şu puly almaly dep, e, şunuň ýaly e, şu oglan tarapa üstüne galyň ýükleýärler. Pul ýükle näme edýärler galyň almak üçin. Ine bulam ýalňyş bir zat. Bir döwletde dogry sistema işlese, kanun işleýän ýagdaýynda okuwa bunçaly pul, ýagny köp mukdarda pul berip, para berip girmeli däl bir ça, ýagny öwrenji deýin. Soň yzyndanam ine bizler şunuň ýaly çykdajy edip dep yzyna pul aljak bolýarlar. Men indi şu yzyny okap geçin soň söz bersem bolýarmy sizlere? Çünki bärde gaty uzun halatlary diýýär. Ýa halatlar bolsa üstüniň nämeleri bolýandyrda türkmen milli. Keteni iki sany, gyzyl we ýaşyl. Pombarh alty sany. Gülli pombart alty sany, üç gaşly. Gülýüpek alty sany, üç gülli, üç türk. Türk pombarhdyr-da. Ştapel alty sany, ýüň köýnek dört sany, original Suzanna beş sany, dollar ştapel dört sany, ipekler alty sany, seçekli alty sany, ýapon zerli gaşly, öýme alty sany, çilli wip öýme diýe. Uly gaty ýaglyk alty sany, ýapon zerli gaşly. Olam alty sanymy diýýär. Ine, ýene bir nämesini okadym. Ine, bu sadeje üstüne giýilýäni. Eýin-başlary, köýnekleri geliniň. Arslan ildeş size söz berin. Sözleriňiz arasynda okap-okap geçýän munam. Mhm, neme, serediň hazirki. Şu spisikdäki zatlary gepiň kyskasy toplam aýtsak iň azyndan bir 20 müň dollar bar-da. E, şu 20 müň dollar e, toýa harajet edinçeler, meselem, öý alsalar, e, ýerlikli bolady diýip düşünemän. Ýa maşyny bolmasa maşyn alsalar-da. Biderek adamlara iýdirip içiren peýdasy ýok. E, be, belki meni Türkiýede köp ildeşlerimiz öýlenip, toý edip, durmuş gurup ýaşap ýörler. Ogul gyzam bar. Özümem şonuň ýaly bir-iki sany maşgalalary tanaýan. Hiç ýerde kemi zady ýok. Indi şuň ýaly ýerine geljek bolýan-da, meselem, häzir uly toý hökman däl, gerek däl diýsek, biz ildeşlerimiziň arasynda şeýle sözler çykjakda. Hani biz çagyryldyk toýlara, Bizem şo çagyrylan ýerlerimize çagyrmasak bolmady, aýyp bolar diýjek bolardylar, meselem, belkim. Biz şonuň üçin uly toý etmek zorunda galamyz ýa mejburmyz diýjek bolardylar. Okey, ildeşler, şo şoň ýaly soraklaryňyz dörese men şuň ýaly jogap beresim geledi-de, meselem. Men häzir daşary ýurtda köpüsiniň enesi-atasy aýraçylykda zatda toý edip otyrlar Türkmenistanyň içinde. Hany kemelen ýeri boldumy? Ýok. Şonuň ýaly Ýaňky biderek adamlara hem iýdirip içirmegiň geregi ýok. Ýene-de şuň ýaly bir ýeri bar. E, toýa barmasaň-da bolýar, märekeye barmasaň-da, e, barmasaň aýyp bolar diýerler. Hany märekeye hem e, nemeye baryp bilmin ýüren adam kene, hiç zat bolany ýok-a. E, edil toýam şoň ýaly. Kän adama gerek däl ony iýdirip içirip, köçesini dolduryp, köçeden geçeni iýdirip içirmeye-de. Kysgarak şuny goşaýyn dedim. Dogry aýtdyňyz. Ine, bärde işläp, dogrudanam ogly gyzyny öýlendirip, özi gör, toýuny görmesem, gitmesem toýuny wideolarda, zatlarda görüp ýören ildeşlerimiz köp. Ine, meniň özüm hem şulardan biri. Ýöne meniň gudalarym köp sag bolsun, onuň ýaly bir bunuň ýaly kagyz ýazyp, bunuň ýaly spisoklar galyň alyp nämeden ýok, geline Как положено altylaryny etdim. Eňbaşlaryny alyp berdim. Toýunam näme edip, muň ýaly bir dabaraly uludan uly toý etmedim ýöne bir 200-e ýakyn adam boldy. Gaty gowy toýam boldy. Gül ýaly, ine iki çagasy hem bar. Hiç bir problema ýok. Munuň ýaly edip bu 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 zatlar boş zatlar bir adamlary oýalamak üçin. Aziz ildeşim size söz berin. Sag boluň, esenlikler, ildeşler, kardeşler. Indi gürrüňine etip oturan meselämiz hemme adamzadyň başynda bar bolan öýlenmek we durmuşa çykmak hakynda gürrüň edip otyrys-da. Indi her ýurtlarda, her kulturalarda bar başga-başga. Bizde-de başga-başga diýeýin. Indi içinde gerek ýerlerem bardyr. Hemmesini kesip taşlamyzok. Ýagny meniň iň azyndan meň şahsy pikirim. Gerek däl ýerlerem bardyr. Bunuň esasy ne sebäbini nirde görýän? Ýurduň ýapyk bir ýurt bolmasynda görýän. Mysal üçin. Adamlar açyk bolan bolsady ýurt, internet açyk bolan bolsady, başga ýurtlara gidip gelip rahat girip çykýan bolsady, şu wagt biziň bu meseläni gürrüň etmegimize gerek-de galmazdy diýip pikir edýän. Sebäbi adam soňunda dogrusyny, ýalňyşyny özi görüp, neme edip, deňeşdirip, gowusyndan gowusyny seçip gerek dälleri galyp diýeýin. Ýani ösüşe gidýär her zaman adamyň nemesi. Biraz giňişden aldym. Öýlenmek meselesinde-de ýaňy şimdi gürrüňlerden gelip çykan bir neme barda. Oglumy, gyzymy men okatdym. Ýani esasanam gyzymy okatdym indi. Durmuşa çykaran wagtym galyňy gymmat bolsun, köp bolsun diýen ýalak bir nemeler bardy. Bulam ünsümi çeken ýeri bar. Sen çagaňy diýmek dogan wagtyň ýagny sen çagany erte bir gün garransoň maňa seretsin, erte bir gün meň hyzmatymy etsin, maňa neme etsin diýip şu niýet bilen dogurýan ýaly, şo niýet bilen çaga edinýän ýalak göründi-de. Dikkatymy çeken bir ýer bar şu taýda. Ondan soň häzirlikçe şuny aýdaýyn, dowam etdiriň. Hawa, sag boluň. Indi men yzyny okaýyn. Hä, Aýşegül hanym size söz berin. Bagyşlarsyňyz, görmedim. Salam kärdeşler, sag boluň söz bereniňize. Biz ýerde galyň hakda gürrüň edip otyrys. Galyň diýip men nämä düşünýän, menem öz düşünjämi aýdaýyn şu taýda. Galyň diýmek aslynda şol öýlenjek, birikjek ýaş çatynjalaryň gerek zatlaryny almak diýip düşünýän men. E, onam düýbünden ýatyrmaly diýen pikirde-de ýok. Sebäp galyň geçirilende diňe Şo ýaş çatynjalara gerek bolar gerek zatlaryny almak ýa-da inim şo täze neme gyzyň durmuşa çykyp täze gelin bolanda geýmek geýjek eşiklerini almak diýip düşünýän hem-de ýöne şonuň köp almak ýa-da juda möçberinden köp almak ýa şo zatlaryna garşy men mysal üçin 100 gramlyk gyzyllar diýjekmi şo boýna dakarlar bilezik brasleti ýenesi ulakan ulakan gyzyllar ýazyp şo zatlar esasy oglan tarapy çökürýän zatlar meniň pikirim şo diňe gulagy ýa-da eli boş durmasyn iki sanyjak gyzyl geçirseler Soňradam ondan köp alman şo täze gelniň biziň bir däbimiz barda şo täze gelin gülleri günde bir her kim neme çörege çagyrýar gelni. Şonda geýer ýaly geýjek eşigini soňrada ýaglygy bolsun başyna ýa-da geýjek köwşi bolsun şo zatlaryň eger özüne laýyk zatlary alyp geçirseler meň pikirimçe şo ýaman gowy boljak. Ol Ýaman bergä, borja batyp, çeri-çur köp alyp, soňra ol oglan taraby şöyle bergiden çykmaz derejesine eltýär käbir maşgalalar. Soňra-da käbir ýerlerde düşünjeler bar, gyzyny satyp baýaýar ýa gyzyny satyp baýajak bolýar diýip, oglan taraplaňam öýle gürrüňler çykýar. Ýok, ýa bu döwürde käbir ýerlerde gyzlar hemme zadyny şol il deňine çykjak bolup, hemme zadyny satyp, şo süýt haky baran sygyra çenli satyp, ýa-da öz ene-atasyny borja, bergä batyryp gaýtýar. Sebäp diýseň, ol müň manada ýa-da 2000 manada bir günlük ýa-da üç sagatlyk geýjek ol pata köýnegine diýjekmi ýa-da sen ol tamadasyna aljakmy iki sagat ýa ýarym sagat gürläni üçin o-da alyp otyr bir näçe diýeýin dollar hasabynda 30 dollara ýakyn on ýaly pul alyp otyr tamadalaram. Şon ýaly şöyle şo patasy esasanam Şoň ýaly biderek-biderek çykdajylary bar ýa-da gelnaljy dadam bir gün gök kürte geýmeli, bir gün gyzyl kürte geýmeli diýip bir özleriçe neme çykaryp, olam şolar özlerine çykdajy ýa-da beýle şu wagt. sebet edip bukjalarynyň içindäki zatlary görkezmek, ol duhy ýene parfýum zatlaryny görkezmek, sebet edip daşyny paketläp, şo zatlaryň barysy biderek çykdajy diýip düşünýän men. Şony özüňe gerejigini al, ony hökman mähellä görkezmek gerekkä. Öz zadyňy özüň al, özüň ulan, näme etjek ony ile görkezjek bolup. Şol näme pul köpelse adet köpeler diýen ýaly özleriçe adet şeý näme diýeýin özleriçe düzgün çykaryp gidip otyr ýaşlarymyz indi. Men şo zatlara garşy. Öňki ýaly Şu käbir ýerlerde bar ýa şu ene-atasyny razy etseň bolýar. Şeýdibem ylalaşyp ýören ýerler bar. Ýöne göz çykgynç etýän ýerlerem bar. Men şoňa garşy esasy. Hawa. Şu zatlara pul ýatyrynçaň, ýagny ýatyrym ýatyrynçaň, bilime ýatyrsaň şu şu pullary Nähili edip ösüp gidýär jemgyýet. Arslan ildeş size söz bermezden öň şu galandan birazjygyny okaýyn. Şu sizler gürleşip duran wagt arasynda okap okap geçin. Gyş eşikleri diýýär. Palto, halat, gaşly, plaş, jemper, Klaudiýa. Iki sany ädik, dört sany köwüş, ýeňsiz, bir-de koza diýýär. Kozasy näme bilmeýän. Hawa, ine ildeşler şu zatlar ýazylýan. Gaty gyzykly aly yzy. Arslan ildeş size söz berin. Hawa, neme biziň toýlarymyz gaty agyr, ony däp-dessura ötürip atardylar-da. Belkim şuň ýalydyr, şu gyz gynalman gitsin, ýa gulçulyga gidip oturan barybir begenip gitsin bir gün diýen ýaly. Şonuň üçinem belkim şoň ýaly her hili zatlar zat ede durandyrlar-da. Indi ýaňy Aýşegül hanym şu ýerde siz galyň belli ýatyrylmasyn diýen ýalymy bir zat diýdiňizde. Indi serediň häzir şu galyňy alyp uly toý edip meselemde rashod edip goýarsalar toýa. Ýaňky gyzam bir 5 ýyldan soň zat eder ya bir akyly ýerine gelip zat edip durmuşyň nähili kyn bolup oturanyny Türkmenistan içinde o o kynçylyklar bilen hem ýaňky gapma garşy bolan wagty diýjekdir-de ýaňky men luçy toý edip galyň alyp zat edeniňizden luçy meni şuň ýaly bir kiçijik bir döwre döwre açyp ýaňky gurup durmuşa berip goýran bolsaňyzlar hem men razy sebäp mene men häzir söýüp baran ýigidimden göwnüm kaldy bu kynçylyklaryň ýüzünden diýse näme nämiş etmeli bolady soň? 100% aýdyljak bu zatlar. 100%. Bolup duran. Şonuň üçin hem aýrylyklar, aýrylyklar, razwodlar köp bolup duran. Sözüňizi böldüm bagyşlarsyňyz Arslan ildeş gaty gowy zatlar aýtdyňyz. Menem şuny goşaýyn dedim. Şunuň üçinem aýrylmalar köp bolup duran. Şonuň üçinem maşgala aýrylmasy çagalaryny ýa aýaly ýa-da erkek öýden gitmeli bolup duran daşary ýurta. Çünki Türkmenistanda bunuň bunça zady tölemäge hiç bir imkany ýok. Iş birinjiden iş ýok, iş bolan ýagdaýynda bu bunça zady tölep bolmaga nämesi ýok. Ýa erkek çykmaly bolýa, ýa-da bolmasam aýaly çykmaly bolýa. Ana soň, ana şu ýaňky aýdyşyňyz ýaly beş-alty ýyldan soň gyzyň gelniň gözi açylansoň, akly başyna ýetensoň bu zatlar hökman suratda aýtjak. Nähili gaýnanasynyň öýünde nähili azaplar görüp, bir öýde näçe näçe gelin, näçe gaýynlary, çagalar ana şu ýerde kynçylyk görensoň aýtjak. Bu zatlary maňa töläniňden lutşy bir öý bir sany bir komnataly öý alyp beren bolsaňam men bir arkaýyn ýaşardym durmuşymy sürerdim diýip. Haýsyňyz Aziz ildeşimiz elini kaldyrdy. Sag boluň. Indi bärde esasy üns çekýän bir zat bar-da, ýurduň ýoklugy. Ullakan bir neme, görünmeýän bolup biler, ýöne uly bir täsiri bar. Nor aslynda öý, ýurt bolmasy gerek. Ýurduňam esasy ýaňy aýdylyp geçildi. Ýaçeýkaleri maşgala diýip aýdyldy-da. Esasy kanunlar diýeýin, düzgünler, däpler şu iki ýaş oglan bilen gyzyň diýen durmuş gurýanlaryň peýdasyna, aleýhine bolmasy gerekdi. O taýda meniň näme nämek diýeýin, detaýa girjek däl-de, umumy toplap alsak, şol ikisiniň dogry bir maşgala gurup urukmasy üçin gerekli hemme däpler, dessurlar şoňa görä bolmasy gerekli meniň pikirimçe. Bu ýerde samimiýetsizligem bar. Sebäbi, meselem, käbir ene-atalar, meselem, gyzyň enesi-atasy şeýle diýip bilýär, Galyňy men özüm alamok. Men galyňy başdan alýan, soň gyzyma, mysal üçin, boş barmaýar gyz. Gyz ony alyp barýar, muny alyp barýar diýip, hawa, başdan puly alaýyn, gyzyma hemme zady alyp baraýyn, noldan başlamasyn, ýa barandan soň alyp berjeklermi, bermejeklermi ýa-da biz gyzyňyzy alandan soň okadarys diýip aýdýar oglan tarapda. Ynanman, samimiýetsizlik-de bar, uýuşmazlyk-da bar. Bir tarapdan eneleriň, atalaryň nemeleri bar, terjihleri diýeýin. Hawa, meselem, oglanlaryň ejeleri başymyzdan geçeni üçin. Şunuň gyzy akyllyja, şunuň gyzy gowuja, şuny gelin edeýin ýalak bir nemeler bardy. Bu aslynda dowal bolmasy gereklimika diýen oglan, gyz özgür ýetişdirmeli. Gyz esasanam biziň jemgyýetde özgür. Terjihi bolmaly, gyzyňam, oglanyňam. Hawa, özbaşdak ýetişmesi gerekli, özbaşdak pikirlenip bilmesi gerekli, özbaşdak seçim edip bilmesi gerekli. Bunlary gizläp däl, gaýtam aýdyp, düşündirip neme edip bolýar, ýagny düşünikli bir dünýäde tejribeli, bu durmuşda tejribeli bir adam bolup ýetişmesi üçin esasanam gyz, oglany okatmaly däl, dogry bilgi gerekli. Sebäbi Türkmenistanyň okuwlarynda dogry bilgi berlenok. Şonuň üçin. Ýenedem bir zat aýtjakdym. Häzirlikçe şuny aýdaýyn ýadyma düşende söz alaryn. Tamam. Aýşegül hanym söz bermezden öň ýene yzyny okaýyn. Süýjülikleri diýýär. Goýun on sany, bir halta un, bir halta pirinç, on litr ýag, bir korobka süýji, bir korobka köke, iki sany syrçaly bedre, iki sany syrçaly çäýnek, soň ýene bir sany bir ýazylan da nämeligini bilýän ýok, soňra çäýnek käse. Şu zatlaram gerekmiş. Aýşegül hanym size söz berýän. Men di ştaýda ýaňky Arslan meň aýdan zadyna jogap höküminde ýa-da şoňa şo pikirde aýdaýyn. Men galyň bermän, galyňsyz gyz bermäň diýen manyda aýtmadym ony. Ýa-da galyňsyz gyz berilmez diýen manyda aýtmadym, ýöne galyň diýmek şol ýaşlaryň ýeden ajak gerekli zatlaryny almaly diýip düşünýän. Men agyr galyň salmaly diýip Bu pikirde däl men. Ýa şu wagtky aýdyp oturan zatlaryňyz bar, galyň içindäki syrçaly çäýnek, syrçaly bedre, şo zatlar nämä gerek? Ýa-da goşa-goşa ýassyk, ýorgan, düşek, ýene şo zatlary zyýat zatlar diýip düşünýän men. O zatlar soňundanam bile ýaş çatynjalaryň edinip biläýjek zatlary. Ony birdan talap etýärler, onsoň şo uly borjuň, bergiň astynda galýar ne oglan tarap. Şoňa garşy men. Hemem şol pata diýdi, ýene diýdi, şon ýaly biderek çykdajylara garşy. Edil özümem şonýa zatlar geýmän, ejem öz täzeje dikinen eşigiňi geýip çyk, Nä, diýdi, ýene näçe kişiniň geýen eşigini geýip näme etjek diýdi. Şu ejemiň aýdanyny edip, men öz täze dikinen pomagymy geýip çykypdym. Şonda-da gül ýaly toý boldy, hiç kim hiç kime, hiç kime at dakmady, hiç zadam, hiç kemimizem ýok, Hudaýa şükür. Men şo zatlara garşy diýýän. Hawa. Ýok, bu täze Türkmenistanda bu zatlaryň hemmesi nämesi düzüljek diýip bilýän. Çünki bunuň ýaly bu zatlar bolmaga haky ýok. Bu, bu gaty bir gülkünç zatlar. Häzir şuny hem okaýyn. Haýsyňyz eliňizi kaldyrdyňyz bilmeýän, görüp ýetişmedim. Ine haklary diýýär. Öý haky. Öý haky demek näme demek? Sizler ine türkmenler belki bilýäňiz näme demek öý haky? Men bizlerde ýok munuň ýaly zatlar. Men şunuň üçin güle gülkünç diýen-de. Ejesi diýýär, ejesine 1000 manat, öý hakysy 500 manat, ejesine 1000 manat, enesine pombarh diýýär, mamasyna pombarh. Ejesi, enesi, mamasy. Bas basdas basdaşy 300 manat, süýt hakky 1000 manat, ýeňňesi 500 manat, göbek ene 200 manat, ruçka tutan iki sany pombart. Bu ýokarda ýazylan galyň bir milliard diýip ýazylan. Indi bärdeýem enes e, süýt haky diýýär. Bu süýt haky bilen galyňyň arasyndaky bir tapawudy düşündirip berseňizler maňa. Soňam bular näme? Ejesi, enesi, mamasy bular e, näme? Basdaşy näme? Öý haky näme? Şulary bir düşündirip berseňizler belki ben e, bilmeýän belki başga hem ildeşlerimiz bilmeýän bilmeýänleri bardyr. Ýani hemmemiz bir Türkmenistan bolýar, Türkmenistanda ýaşan bilen e, milletlerimiz aýry-aýry, bizleriň ýani däplerimiz aýry. E, belki bilmeýänlerem bardyr. Menem bilmeýän şu zatlary. Men söz alabilirmi? Buyurun. Süýt haky diýmek şu ejesine, gyzyň ejesine berilýän bir milliard ýaňy okap geçdiň-ä, şol. Ana şol ýaňky mehir diýýänimiz. Indi basdaşy diýýäni özünden kiçi jigisi bar bolsa gyzyň şoňa-da pul berilýär. Ýaňky okanlaňy men demesini, düşündirişini aňlamlaryny aýdyp bereýin. Onsoň gyzyň ejesi diýip agzaldy. Indi enesi, enesi bolanda-da gyzyň kakasynyň ejesi. Mamasy gyzyň ejesiniň ejesi. Düşündirip bildimmi? Öý haky näme? Ejesine bir milliard bakyn. Ejesine 1000 manat ýazylan. Süýt haky aýry 1000 manat. Bärde galyň aýry 1 e, milliard. Onuň üçin men otyryn diýip düşünmänim üçin. Indi e, şu taýda ýene neme bar? Öý haky, ine öý gyzyň bärde çeýiz diýýär-de, gyzyň şu goşlaryny çykarmak üçin öýden gapyny tutup saklaýarlar-a pul almak üçin. Şu öý hakyny öňünden alýarlar-da, onsoň gapy-mapy tutmaýarlar. Soň başga näme galypdy aňyrda? Ýeňňesi 500 manat, göbek enesi 200 manat. Hawa. Ýeňňesi näme edipdir? Indi men düşünemok. Tamam sen ýeňňesini gowy görýän bolup bilersiň. Bir goňşyňam gowy görýäň, onda goňşyňam hakyny ýaz. O ýeňňesi näme edipdir? Gyzy dogran ene-ata, şony ýetişdiren ol ene-ata. O ýeňňesi, göbek ene Mysal üçin, bir çaga doglan bolsa, 25, 28 ýaşda-da durmuş gurýan bolsa, şo çaka çenli oň göbegenesi galýarmy? Ýa-da şo puly berdiler-dä ine göbegenesine. Şo pul göbegenesine gowşurylýarmy? Bu her zady bahana edip bir ýonmak ýaly bir zat ýaňky Aziz kärdeşimiziň aýdyşy ýaly bir samimiýetsiz biziň türkmenlerde samimiýetlik hiç ýok. Göbegenäni gözläp şoňa senem hakyňy helal et diýip eltip bermejekler-ä belli. Soňam göbegene öz wezipesini ýapdy. Ol aýlyk alyp işleýär. Ruçka tutan aýdyň indi. Hä, ruçka tutana. Men aýtýan-a, spisak ýazyp oturmaly eken oturan ýeriňde. Gaty saçma sapan zatlar hakyky hem gülkünç hem ine şu zatlara özem ýazýanlar şu galyňy getirip berýänem alýanam iki tarapam ullakan adamlar i bir çagaň oýun oýnaýşy ýalak galam tutana kagyz tutana hemme zada pul diýip ýazyp Şony sora, ine şeýle sorasa-da biri, göbegenesini hany görkez men özüm eltip berjek pul diýse. Ýa göbegene şony bermese, almasa şo puly haram bolsun diýýämi, näme? Malika hanym gowy zat aýdyp geçdiňiz ine şu ikisem dediňiz enesi atasy bolsa ikisini hem ýagny oglan tarapam gyz tarapam däli şular şu iki ýaş iki ýaşyň durmuşyny. hem üýtgedip otyrlar, hem oýnap otyrlar durmuşynyň üstünde. Hawa. Uly oýun edip otyrlar. Näme üçin diýende, bu soň bu ikisi ýaşamaly durmuşy. Bunça garza minip oglanyň üstüne, garza minip bular ikisi ýaşamaly soň. Kynçylyklaryny şu zatlary alanlar ine göbek enesi dedik ine bärde köp zatlar ýazylan-da. Haly izem bar bularyň. Ine bir milliard aldy kim aldy ine enesi atasy alandyr belki ýa-da öz arasynda bir paýlaşdylar diýelim. E soňra näme boljak şular gelip ine kyn durmuşa näme wagty näme etjekler? Nähili edip kömek edip berjekler? Ýa-da toýunda ýedirip içirerler diýelim. Ýediler içdiler çykyp gitdiler. Uludan uly toý etdiler. Näçeli çykdajy edip. Tost aýdýarlar, arak içýärler toýa gelip. Bolsa toý güni bagtly bolsunlar, aý näme arzuwyna ýetsinler, gowa goç-goç ogly bolsun, 40 sany gyzy bolsun diýip arzuw etýärler-de, ýöne şoň kyn gününde hiç biri ýokdur şoň gapysynda. Ýa bir kesel boldy, ýa-da ine bergi bermeli, sen iýip-içdiň-ä şo toýda. Ýa göbegenesine berildi, hany göbegene gelýärmi, ýa ýeňňesi gelýärmi şoň gapysyndan. Oglana sen gitme türke ýa Rossiýa. Hany biz iýişdik, biz kullandyk, hany biz şuny ýerine goýup bilýäs diýip bilýärlermi? Ýok. Hakyky gereksiz zatlary gaty kän. Indi men şu taýda söz almyşken bir aýdyp geçeýin. Ýaňy Aýşegül hanym Pata ne gereksiz diýip aýtdy-da, men şeýle düşünýän, pata geýip biler. Ine, salonlardan prokat almaly, oňa pul bermek gerek däl. Pata geýesi gelýär, belki ine toýum, özel günüm bir özüni neme gör, özel göresi gelýär. Ony geýip biler, ýöne şoň ýerine beýleki zatlar aýyrmaly, süýjülik bir topar, syrçaly bedre, nämäňe gerek, çäýnek, ýa şol öýe baran gelin aç oturarmy, çäýnek tapylmazmy çaý demläp içmäne. Bu aýry çyksa, mysal üçin toýundan öň, ine bärde türkler näme toýundan öň öý tutýarlar, kira bolsam, kwartirantda çyksam öý tutýarlar, öýüniň içini bezeýärler, dogrymy, öýüniň içine näme gerek zat Neobhadim zatlaryny döşeýärler. Ine şu wagty garyndaş doganlaram şu her kim elinden gelen kömegini ine biri ýatak odasynda biri oturma odasy bolsun ýa holodilnik, kir maşyn näme güýçi ýetse şulary alyp berýärler. Bolmasa hem kredit alýarlar. Bank kömek edýär şu ýaşlar üçin. Şu her aý aýlygyndan kredit kesip kesip alýarlar soňlar. Ine şunuň ýaly sistema düzmeli. Bu näme bu? Haly yzy bar bularyň, haly yzyny hem okaýyn, haly soň görýäňiz. Bu zatlar aly gyzykly zatlar yzynda geler. Indi e, haýsyňyz başda Arslan ildeş siz elinizi galdyr. Awa, men elimi galdyrdym. E, ilki bilen Aýşegül hanym size ýalňyş düşünipdirin. Bagyşlaň, ötünç soraýan näme? Ýok, kritika bileňizlerde e, ýalňyş bolsa näme bolup aýdyp bileňiz ýalňyşyny. Ýalňyş dogrusyny dogry. Mhm, näme? Meňem bir aýt bellep geçjek ýerlerime biraz diýip geçdiňizler hanymlar. Indi şu taýda e, gysga gysga bir zat edip aýdayyn da menem. Indi mamasy diýildi-de, e, ýaňky mamasyna pul tölemesi men pikir edýän şeýledir diýip. Ýani hazır gelin gyzlar Türkiýede işläp ýör, mamasy seredip otyr çagalaryna. Şonuň üçin belkim şoň ýaly ýazandyrlar da. Ondan soňra hem eee indi serediň. Biziň toplumy ýaňky spisikler bilen, zatlar bilen şuň ýaly bir batgalyga sokup otyrlar da. Indi gelelim eee häzirki toýhanalara syn ediň. Ullakandan ullakan toýhana salyp berediler. Näme üçin? Bilerek şu halky güýmemeli bir zatlara. Ýaňky toýhanalary, restoranlary nähili ullakan edip magtaýarlar. Ýa-da öňüňizden çyka durandyr-da TikTokda meselem. Men palança toýhanada toý etjekman diýip e, ata ogul bolup oýnaýan sahnalary bar. Bu zatlar e, bilerek ýaňky halky çukura gömmek üçin itekleneden aldaw ýollary da priýomlary. E, ondan soň ýaňky gelin göýnek giýilýär duran näme salonlarda. Şular e, häzirki rejimi saklap duran sistemalar diýjek men. Näli ýerinde sistemasy diýjek. Meselem gymmatdyr bizde gelin göýnekler. Has gymmatdyr özem. Käbir daşary ýurtlarda hem oň ýaly bahada däl. Indi. Şo gymmatlygynda satylyp ulanylan ýaňky beren hyzmatyny gelin göýneýin. Şolar salgyt töledirandyrlar. Indi salgyt normal salgyt däl. Ýaňky nalogulara her 6 aýdan pul götürip durandyr. Ýa uçastkowylara pul berip durandyr, ýa elektriklere, ýa ýene bir ýerlere, ýene bir ýerlere. Garaz, şu režimi aýakda saklap duran adamlar. Ýaňky toýhanalar kimiňki? Türkmenistanyň içinde kim ullakan toýhana salyp biledi? Siz özüňiz oturyp pikirlenip görüň ildeşler. Häzirki marginallary, häzirki režimi aýakda tutup duran adamlary ýene özümiz gazantyrýas. Gördüňizmi bize nähili çylşyrymlyrak e, sistema gurupdyrlar. Öz-özümizi soýduryp olary bakýas biz. Indi şoň ýaly ýerlerini aýtjakdym. Ýene ýaňky Eee, dost düşman sağdan çepden gelip iýip içip giden adamlar hakynda aýtjak bolamanda o bize hemen toý etdik öýlendik yani 21 ýyl geçipdir. Şunuň hemen meselem 7-8 ýylyny e, maşgalamdan aýry maşgalamdan göwnüm sowap gitdi. Eee, ondan sonra şu Ýaňky toýumyzda meselem gelen e, dosty hem bardyr, düşmany hem bardyr, ýaram hemmesi hem bardy. Şular ýaňky aýdyşyňyzlar ýaly belläp geçişiňizler ýaly hanymlar ýagşy niýet etdiler. E, Ondan bilen joşup-joşup gürlediler. Dost boldular. Hawa, biz ýanyňyzda men o bir hyzmat bolsa ýüzlenip bilesizler. Garaz problemaňyz ýa bizlik kömek bolsa çekinmen sorap bilesiz. Şunuň ýaly bir topar bolgusyz porruk sözler bilen o bizlere gaz berip gaz berip toýa içip gitdiler. Yani indi men häzir daşary ýurtda yani 7-8 ýyldan beri maşgalamdan aýry kömek ediň diýen. Birisi hem ýok daşymda meniň meselem. Barma men pul sul kömek et diýjek bolam ýok hiç zat. Geliň mene täze Türkmenistany guralyň siz dostduňyz-a. Siz ýagşy niýet edensiňiz-ä meniň toýumda. Geliň indi agzyňyzdan çykan söze eýe çykyň diýip näçesini çagyrdym. Birisi hem ýok daş töweregimde. Ha bar bir ýartysy-da. Emma ýeterli derejede däl. Göwnüm isleýän ýaly däl. Yani şonuň üçin ildeşler boş boşuna e, harajat edip iýdirip içirip goýbermäň e, köçeden geçen adamy e, ýa ýene bir köprüde çakşan ýerlerinde boşuna gidedip diýjek bolaman. E, şu durmuşy tejribämden biraz bir gürrüň bereyim, bir peýdaly bolandyr diýip umyt edemen ildeşler. Belkim kommentariýaňyzda ýazarsyz, belkim like basarsyz, belkim paýlaşarsyz sözler, pikirleri. O şuny goşun dedim, sag olun. Hawa. Ee, dogry, köp gowy zatlar aýtdyňyz ene şurada menem e, biraz goşun. Şu iki ýaş oglan gyz bir-birini söýen bolsalar. Mysal üçin, söýýärler bir-birini okuwlarda, okuwda bir ýerde tanyşlar ýa kiçi kiçiklikden söýýärler bir-birini. Soňra şuň ýaly galyňlaryň ýüzünden bir-birine e, gowşup bilmeýärler. Soň gaçyr gaçyrma bolar. Ine, türkmende bar ya şuň ýaly depleri, dep dessurlarda gaçyrma, gyz gaçyrma dep. Soň gaçyrmalar bolýar. Soňra o gaýnanasy azap berýär. Ine sen gaçyp geldiň dep, gaçyryldyň, gaçyrylanyň üçin. Ine şuň ýaly zatlar problemalar çykýar da soň. Iň e, gaty e, bir maşgala durmuşy gaty bir gyn mesele. Gyn mesele. Bu iki ýaşyň arasyna girmeýem gyn. E, bir nähili desem araçy bolmagam gyn bu zatlarda. Men iň gowy ýagny söýmeýän zatlarymdan biri şular. Bir adamyň, iki adamyň arasyna girip araçy bolmak diýen zat. Şunuň üçin indi az mysal getirdim-de araçy bolmak diýip. Ýöne şu zatlary ine şun ýaly galyňlary ýazyp, iki ýaş ýaş çatynjany bir araya getirip, soň yzyndan hem oňuşyp bilmän aýrylyp gitse, bu adamlaryň ine Bismillarahmanrahim diýip başlaýan başy. Gaty günä bu. E, dine, dini inanyp, diniň üsti bilen şu zatlary e, ine Bismillarahmanrahim diýip başlan bolsaňyz, soň şunuň ýaly galyň ýazyp, iki ýaşy bir araya getirip, Soň gelen e, bir durmuşa başlan soňam ýaşap bilmän aýrylyşyp gitseler, bu siziň üstüňizdäki günah. Günah bu zat. Näme üçin näme sizler sorumly bolýaňyz bu zatlardan? İkisi aýrylyp giden ýagdaýynda. Näme üçin näme bunuň ýaly birinjiden e, bir normal maşgalada Türkiye gelip hem Türkden e, bize e, az ýaňy başdan aýtdym gepleşigiň. Türkiye gelip işlewem näçe ýyllap işlewem güçümiz ýetmeýär bunuň ýaly toý etmeye birinjiden. Bir sada bir maşgalada munuň ýaly toý etmäge, bu bu zatlary bermäge güçi ýetmez diýip düşünýän Türkmenistanda. Bular bir baýlaryň, milliarderleriň goşa dyrnak içinde aýdyn, çünki bizleriň Türkmenistanda öz hyzmaty bilen ýa bir uly biznesler edip, bir iş adamy bolup, bunuň ýaly ýok Türkmenistanda. Nähili goşa dyrnak içinde diýenim üçin, bular ýa mehemeler, polisler, adamyň, bizleriň halky çürkäp ýürýän ýurtuň içindekiler. Bileňiz bulary. Köp gepleşiklerimizi aýdyp geçdik kimliklerini bularyň. Uly wezipede oturan adamlar, ýa moşenniklar, ýa-da işe işe girizende adamlaryň puluny ogurlap, puluny alyp yzyndanam gaçyp ýürýärler. Aeroportdan geçirýäs diýip ýoldan daşary ýurt daşyna çykmak üçin adamlaryň puluny alyp ýürýärler. Gaty köp onuň ýaly Türkmenistanda hazir her adamda bar eşidip otyrys. Ine şularyň çagalary şunuň ýaly galyňlar ýazýalar, şunuň ýaly galyňlar bilen toý edip durmuşa çykýalar. Indi hazir men söz bermän ýene şuny bir okaýyn. Halat bagşy diýýär. Düýe ýüňli saçak, namazlyk, türkmen haly, ýüpek haly, Adyal iki sany. Kim birinji elini kaldyrdy? Ayşegül hanım siz kaldyrdyňyzmy diýen de Arslan hanım, Arslan Beyden soň başlarsyňyz. Şu galyň barada aýdyp geçemde, şu galyň şu ilki gyzy guda gyza gudaçylyga gelnensoň, gyz taraplar ýeňňeleri boldy, eltileri boldy üýşüşip Ezi aýal maşgalalar galyň ýazmalyda. Şo galyňy meň pikirimçe şu öýlenjek ýaş çatynjalary ikisini bir ýana getirip şolaryň pikirini bilip näme gerek ýaraňyz bar diýip näme islegleri bar şo zatlary galyňa şo zatlar ýazylsa gowumyka diýip pikir etýän men. Iň gowusy şo boljak. O ikisi ýaşaýjak bu durmuşy. Dogry aýtdyň. Hawa. Ondan soňradam ol agyr galyň yzyndanam indi galyňa bir ýüzli etdik, indi toý nädip ederkam diýip pikir edip oturan öýler kän-dä onsoň. Ol toýuňam, toýdadam näme üç dürli nahar, bäş dürli salat etjek bolsaň, olam bir uly dert. Ondan soňra-da şu ba köp ýerlerde spirtli içgisi az bolan toýlar toý hasap edilmeýär. Ýani toý gowy bolmady diýilýär şoňa. Şo spirtli içgilerem bir azaltsalar ýa-da hökmany suratda bäş dürli salat, üç dürli nahar etmeseňem toý sowup bolýamyka diýýän. Soňra-da fata geýmek pikirem meň pikirimçe gowy pikir. Ýöne şo fatanyň fatanyň iki sagatlyk geýýär-ä şoňa 100 dollar, 150 dollar bermeli şi dollar hasabynda aýtsam şon şo puly tapmak görgi esasy şo ýeri bar onuň bolmasa näme durmuşyňda ýekeje gün gelýär ol durmuş toýy onda her kimiňem owadan bolup çykasy geler ýöne sen ogluňa men bukja geçirmän gyz aljak saňa diýsem ýa-da inim gyzyňa Saňa bukja alman, seni durmuşa çykarjak diýsem, ikisem garşy bolar. Meň pikirimçe garşy bolar. Sebäp olaň täzeje zatlary geýip, täzeje öýde oturyp, durmuşa başlasy gelýär her ýaş çatynjalaryň. O ýüzdenem özlerine gerek zady edip kömek etmegimiz gerek diýip düşünýän meň pikirimçe. Bu zatlara ene-ata hem bilinçli bolmaly bu zatlara. Soňam çagalar hem biraz bilgili bolmaly. Ine şu soňam bankalar ine döwlet sistemasy aslynda döwlet ýok bizlerde döwlet sistemasy. Döwlet sistemasy bolan bolsa bu zatlar bolmazdy. Bunuň ýaly zatlara gerek ýok. Ine döwlet sistemasy bar bir döwletler ülkelerde. Birinji ýaş çatynjalara bank kömek etmeli. Toý etjek bolsa hem Soňam şu öý kurmak üçin bank sistemasy bolmaly. Ýöne bizlerde barmy kredite gidip arkaýyn jaý alyp bilýäňmi? Alyp bilmeýäň. Toý etmek üçin seniň puluň ýok, sen gidip bankdan pul alyp bilýäňmi? Ýok. Alyp bilmeýäň o zatlary. Şu zatlar bolmaly hökman suratda. Soňam ine türkleriňem ben bir toýuny näme edip näme edip duram ýok. Ýalňyş biraz. Çünki köp näme edýärler. Dogu taraflarynda İstanbulyň özünde men oň ýaly zat görem ýok. Dogu taraflarynda ene şu bizäniňki ýaly. Gaty uly çykdajyly näme edýärler, altyn dakýarlar. Gyzyň üstüne bir bir näçe kilolap altynlar dakylýar. Bulam oglanyň boýnuna. Bir tarapdan gowy, satyp soň bir işine ýaradýarlar. Tarapy dogry, ýöne bir oglan tarapa üstüne basgy ýaly bolýar. Bärde ine Stambulda görýäs. Köp ýer toýam etmeýär. Baý adamlar, pullary bar şular. Men haýran galýan-da, şuň ýaly pullary bar. Ýöne toý etmeýärler. Sadeje gidip nikah, belediýe nikahyna gidip, nikah gyýdyrýarlar. Ine, zaksdan geçýärler. Soňam bir tort kesýärler bir öýünde, özüniň ýakyn garyndaşlary bilen iýip içýärler. Şunuň bilen toý bitdi. Altyn dakýarlar. Altyn hediýelerini, podarkalaryny alýarlar. Ana şu bilen toýy bitdi. Ýöne bizerde näme? Näçe günläp toý bolýar? Näçe günläp toý bolýar hazyrlygy hazyrlanyp ýalar munuň öňlere häzir oň ýaly däl öňlere bizler kiçi wagtlarymyz ine çörek ýapmak üçin bir gün er salat etmek üçin bir gün soň toýdan bir gün toý gyz toýy oglan toýy giýew toýy diýerler ýani yzly yzyna her näçe günläp toý bolýardy soň giýew tarap gelýär öýe ine şunuň ýaly nämeler bolup geçýärdi häzirem birazjyk näme bolanda täze indi siwilizowanyý tarapyna geçipdiler hazir indi. Şuny hem okaýyn, soň söz bereýin haýsyňyz, Malika hanym size söz bereýin soňra. At gulak diýä, horjun agzy on ştapel hem gowusy, ýagny gowusyndan. Çemadan iki sany. Kolýaska, welosiped, maňlaý daňy alty sany, haly iki sany, Jir mata, 20 metr. Pokrowal, dört sany, seçekli, dört sany, öýme, dört sany, ýassyk, dört sany, ýorgan, düşek, dört sany. Bularam soň düşündirip berersiňiz-dä, köp zatyna düşünem ýok men. Malika hanym size söz bereýin. Men şu zatlary aýdasym gelýär, ýaňy Aziz kärdeşimizem belläp geçdi. Gyzlary hökman suratda okatmaly, bilgili bolmaly, bilgili bilimli bolup ýetişse oglanam gyzam biri birini haladymy şol biri biriniň häsiýeti biri birine uýýamy öwrenýäler. Ondan soň ine durmuş gurmana karar berilýä. Şonda şol gyzam şo zatlary talap etdirmeýä ejesine kakasyna bu zatlaryň biderek boş çykdajydygyny bir topar bergiň, borjuň altyna sokjak, sokjakdygyny bilýärler. Oglanam, gyzam düşünýär. Ine şoň üçin ilki bilen hawa biz bilimli edip ýetişdirmeli gyzlarymyza hasam. Hawa. Onsoň çagalary öwretmeli. Çagalara utan utanar ýaly zat ýok bu zatlaryň. Çaga, gyz çaga köpräm bilmeli bu zatlary öňünden. Hakyky hasaply bolmaly. Bir sen Diňe şu günüň bilen karar bermeli däl, şu gün sen belki işläp ýörensiň, işiň bardyr, puluň bardyr, ertir sen işsiz galdyň. O ertiriňi, birigünüňem gelejegiňi göz altyna almaly. Soňam şu ýaşlar ine ulalyp, çagaly, çugaly, ene-ata bolandan soňam şu zatlaryň ýalňyşdygyna düşünýär, öz gyzyna ýa şuny ýaly spisoklar ýazmaýar giňiş-giňiş, ýa galyň islemeýär. Indi men ýaňy bukjalara garşy çykarlar diýen nemesine-de jogap boldumyka diýýän Aýşegül hanym. Sebäbi bukja garşy çykmaz ýaşlar. Ine biz görelde aljak bolsak şu Awrupa taraplardan şolaň ýaşaýşyndan görelde almaly. Şolar çykdajy etýän däldir. Ine iki ýaş öýlendi durmuş gurdy. Olar balaýyna gidip bilýär başga ýerlerde ýa bir ýerlerde Gowy günleri dä inden oň bir utanç zady ýok. Şolaň ýaňy bir bal şeker bolup gaýnaşyp biri birine öwrenişmeli wagty o taýda gaýynenäň hyzmaty, gaýynataň eňerdisi, ýene bir zady bergiň bar, seň borjuň bar berip bilemzok ufda uf. Şu zatlar gerek däl. Şoň üçinem ýaşlara gaty agram düşýär. Ondan şolara gerekli öý goşuny, öýi bar bolsa öý goşuny almaly, ýaňky ine o galan zatlaram täze Türkmenistan gurlansoň ine bu kredi alyp biler ýaly şekilde bu sistemlaram işe goýular. Şon ýaly etmeli. Ondan gitsin ine bir ýerlerik dynç alsyn. Biziň çagalarymyzyň näme ýaşlarymyzyň bir ýeri kemmi başga ýaşlardan? Biziňkiler ýöne doglandan gul bolup geçdä ömrümiz. Ine bizem özümem ýaş bolup gördüm. Üç elti bolup bir öýde gaýyneneň bir zat alyp berse şony geýersiň bolmasa könäň bilen ýamap ýelmäp aýlanyp ine şu ýaşa ýetdik. Şu ýaşadygymyzmy? Hiç olamaz indi biz ýaşadyk biz geçdik şu köprülerden şu çarkandakly ýollardan biziň ýaşlarymyzy her zat etmeli şolary okatmaly bilimli bilgili bolsun öz göwünleri nähili islese şon ýaly ýaşasynlar. Bu taýda bukja-da gerek däl, galyňam gerek däl. Ýalňyş pikir, sen şu gyzyň ýetişsin-de men ony satyp baýaýyn diýen arzuw bilen ýaşan ýeten dälsiň-ä bu güne. Gyzyň bagty, oglanyň bagty şolaň bile agzybirje gülüp gowy ýaşaýan bolsa şo şondan uly galyňam ýokdur, peýda-da bähbidimiz şol biziň gülüp oýnap gowy ýaşasynlar. Şu döwlet gurluşynyň ine şu ýerde siziň aýdanlaryňyz agzy nämedi nähili bir-birine baglylygyny aýdyn. Ine birinjiden ýaňy aýdyp geçdiňiz, bilinçli bolmaly dediňiz. Bilinçli bolmak üçin okuw bilim bilmeli. Dogrymy? Ýagny bilim almaly bu zatlar üçin. Soňam iş ýagny bu zatlar bularyň boýnuna galýar dediňiz. Ýagny işläp tölemeýi ýagny oglanyň köprägem oglanyň gyzam şuňa köpüsine Aýal maşgalalar çykmaly bolýar ýurtuň daşyna. Bir bir sany ýa iki sany çaga dogansoň, näme üçin dände, ene çaganyň aç aç oturanyny, hor bolanyny görüp näme edip bilmeýär. Şonuň üçin hem maşgalasyny taşlap, ärine hem garamyny çykmaly bolýarlar. Ine bizleriň özümiziň başymyza düşeni üçin aýdýan-da. Ine şu, ine şu işsizligem, bilimsizligem, ine şu köp sag Çagaň eger birden näsag bolup doglan ýagdaýynda şuňa sessiz oturyp bilmeýäň, ýagny puluň ýok, işiň ýok, näme iş etmeli, ýöne ýene-de ýurtuň daşyna çykmaly bolýaň. Ine şular biri-birine bagly. Ine şu döwletiň sistemasynyň gurluşyny, ine şu maşgalanyň döwlet sistemasyna baglylygyny aýdyp düşündirjek bolýan, maşgala institutynyň nähili biri-birine baglylygyny. Aziz ildeşimiz size söz bermezden öň ä okadym dogrymy muny? Bolýa buny soň düşündir näme edýäs. Aziz ildeşimiz size söz bereýin. Kärdeşimiz. Sag boluň. Indi bärde ýaňy bir kärdeşim aýdyp geçdi, Arslan aýtdy ýalňyşmasam. Salonlar bar diýdi. Toý mekanlar bar diýdi şul toý üçin niýetlenen. Indi bu aslynda biz bir ýerden günäkär gözlemeli dälmikä diýýän. Sebäbi bu biziň ýagny halkyň içinden çykyp gurýarlar bu zady. Ihtiýajymyza görä gurlan bir zatlar. Biz özümizi hem etmegimiz gerekli, sorgulamamyz gerekli. Her kim özüne ýüzlensin, özüne sorag bersin diýeýin. Şu toý mekanlary, şu salonlara gidip fota ýa-da ilden kem bolmaly däl diýen düşünjeler biziň özlerimiz ýaýradyp özlerimiz Hawa, jemgyýetiň islegine görä ýa Jemgyýetiň islegine Bir tarapynda jemgyýetiň islegine meniň ýaly kän jemgyýete girjekkä men ýalňyş öz ýolumdan gitjek diýenlerem çykarmaýarlar ýa-da daşlaýarlar diýeýin. Ýa sen ilden neme etme. Dinden çyksaň çyk ilden çykma diýen ýaly sözler bilen çekýärler. Bu birinji nemämiz. Ikinjide Ýaş juwanlaryň ýaňam aýdylyp geçil aýdyp geçdim Mikaýyl. Zat etmesi gerekdi mysal üçin toý nähili ediler? Mysal üçin özüňe birinji bilen-ä ýaş ýok öýlenmäniň diýeýin maňa görä. Öýlenjek bolsaň belli bir ýaş indi wagt geldi tizräk çaga etmeseň soň ýa garransoň. O zatlar ýalňyşdyr meniň pikirimçe. Gaýtam ýaşyň bir 30 diýeýin ortalama aýdyp otyryn men. Belli bir wagty ýok ýöne. Has ulaldykça diýeýin ýaşyň tejribäň artýar. Çaga edinen wagtyň çaga nädip seretmeli bir bilgiň artýar, eliň uzyn bolýar. Hawa, soňam toý meselesinde şo toý mekan, salon açýanlar biram ony açjak ýerine gerek dälde özleri araşdyrsyn diýeýin. Bir danyşma açyp bilerler mysal öýlenýänler şunlar şunlar etseňiz bir üç dört sany seçenek diýeýin. Şeýdip toý etseňem bolýar beýdip toý etseňem bolýar. Aslynda has dogrusy saglyklysy mence oglan bilen gyzyň bile oturyp maslahat etmesimikä diýen. Nähilek durmuş gurmagymyz gerekli maşgalamyzy nähilek gurjak bolýas. Bunlaryň gürrüňini etmelimikä diýen. Ýa ýurduň ýapyklygyndan elbetde, ýurt açyk bolanda bu meseleleri biz şu an gürleşmezdik. Gürleşmezdik. Güzel. Ýaş ýaşlaryň pikiri alynmaýar aziz kardeş. Ene enesi atasy bir dem edýärler. Ýani ýol bermeýärler ýaşlaryň pikirini almaga. Soňam kiçi çok kiçi ýaşda toý edenleri üçin şu zatlar bolup geçýär. Bir minut siz dowam edip duruňyz gerek. Hawa işte şoňa ene-atalar öz tarapyndan şu zatlara düşünmesi gerekli, oturyp pikir etmesi gerekli. Dogry. Sebäbi mana aýdyp geçildi-dä. Toýdan soň bir üç-dört ýyl, bäş-alty ýyldan soň hä diýip düşünýärler. Hemme kimdedem bolup geçýändir. Ah şo wagt bilmändiris, kiçilik edipdiris. Ýene şu taýyk gelýär-dä. Ýagny diýjek bolýanym bol-bol gürrüňini etmeli bu zatlaryň. Biram ikinji, üçünji aýtjak bir zadym bar. Biz şu wagt gepleşik edip otyrys, her kim bileninden, bilýän ýerinden aýdýar, menem hemmesini bilemok. Bu arada pikirleriňiz bar bolsa ýa-da şu däp-dessurlar şu sebäp bilen, her bir däp-dessuryň sebäbi, her bir hereketiň sebäbi bolmasy gerekli. Şu maksat bilen edilýär, şunuň üçin bolmasy gerekli, şuňa peýdasy bar, şuňa zyýany bar diýip pikirleri bar bolanlar bize aýdyňlatsyn diýeýin. Hawa. Sebäbi biziň täze Türkmenistanyň ýa-da gurujy mejlisiň başgalardan aýratyn bir ýeri bar, meniň pikirimçe. Olar şuny etmeli, muny etmeli ýa-da Berdimuhamedowlar böyle etýän bolsa biz böyle etmeli diýýär. Biz böyle etmeli diýemzok. Biz bar meseläniň gürrüňini edip, gündeme çykaryp, zat etmegimiz gerekli, çözmegimiz gerekli bu meseläni diýip aýtýas. Ýagny biz ony ediň, muny ediň diýip neme edemzok. Şunlar ýalňyş. Barça pikiriňiz, dogrusyny bilýäniňiz bar bolsa geliň. Ýani biziň özelligimiz budur diýmek isledim. Sag boluň. Owa men Janym geldimi? Aha. Başlarsyn. Sag boluň. Köp sag bol. Ýa şurada bir zat gaty gowy zat belläp geçdiňiz ýa şu e, danyşmanlyklar bolmalydy. Ýa şu psihologlar, danyşmanlyklar e, gaty önemli maşgala guran wagty iki iki ýaşlar üçin e, öňünden taýýarlamak üçin hem mm, çaga çaga doglan soň nähili bolmaly, nähili taýýarlyk görmeli ene-ata şu zatlar üçin gaty önemli zatlar. Soňam bizleriň e, jemgyýetde e, çaga ýagny ir ýaşda durmuşa çykarýarlar gyzy. Ir ýaşda ýa şu 17-18 ýaşda çykarýarlar. Köp bar şuň ýaly. Ana soň mundan soň gaty kynçylyklary görýär. Gyzyň gözi açylyp uzun bir näme bolan wagty, akly başyna gelen wagty gaty kynçylyklary görýär. Soň aýrylma noktasyna çenli gelýärler. Üçin özüm şu zatlary ýaşanym üçin bilýän. Arslan ildeş size söz beren bir saat geçdi. Biraz kısa tutsaňyz. Tamam. Indi men şu ýanky okaýan spiskoklaryňyzy aýtjak bolaman Domide hanym şu ýenem barmydy men alyp gutarmadyk. Iň soňy okadym at gulak diýende ine şu iň soňy at gulak nämesi bilmeýän. Indi o şu okaýanlaryňyzyň özi ýeme bir kamaz boldy wrode-de. Bir kamaz eşýasy bar indi bizleriň ildeşlerimizde diýelim. Emma öýi ýokdur. Indi şu taýda ünsüňizi çekmek isleýän zadym, köp ildeşlerimiz öýüm bolsat-da dedi, içi boş bolsa hem gidip ýaşamaýa razy men dedi. Indi serediň, seçiň özüňizler ildeşler. O ýaňky ýaly bolgusyz adamlar iýdirip-içirip bir kamaz eşýaňyz bolup, öýüňiz bolany gowumy ýa öýüňiz bolanymy gowy? Bu her kim özi logikasynda jemlip pikirlener bu zatlary. Ondan soň ýigitlere aýdasym geledi. Karzyna toý edip, ýaňky marginallaryň hem şu rejimi saklap duranlaryň toýhanasynda toý edip, olary baý etip, yzyndan hem ýaş gelniňizi başga milletleriň öýünde ýatyryp işletmeye gerek ýok. Bir şu zatlardan çykalym ildeşler. Ondan soňam ýene näme diýjekdim. Şu durmuşymyzy, döwletimizi dogry düzgün kursak, ine şu häzir TikTokda öňüňizden çyka durandyr 7 ýyldan ýa 10 ýyldan enesi bilen görüşdi diýip. Aglaşyp, gözlerini sykyşyp biziň ildeşlerimiz aglaşyp ýörendir. Görüşmedik zat diýip, aýraçylyk diýip. Şol zatlara-da gerek galmady-da. Hawa, şuny goşaýyn dedim, sag boluň. Sag boluň. Indi şu ýerde täzelden hem eliňizi galdyrdyňyz. Malika hanym, siz belki bilersiz. Maňa şu zatlary bir düşündirip berseňiz ildeşlerimize. Söz bereýin size Malika hanym. Düşünmedim Tuğçe hanım nämäni düşündirip? Şu horjun başy zat şolarmy? Hawa at gulak diýýär. Birinji at gulak näme? Soňam şu zat okaýyn men siz e, barmy sizde okap? Ýaňy okanlaryňy eşidipdim ýöne menem şu at ulagyň manysyna düşünemok. Olam bir neme bilen uýduryp almak da niýeti şu zatlary. Şeýle bolaýmasa galanam indi Aýşöhle hanym has nemeräk bilýän bolmasa. Ýöne şu at gulak, süýjülik ýene näme ýazylýar. Ony ben eşidýän şo spisok alanlardan. E, men şu taýda bir zat aýdasym geldi. Ýaňy Aziz kärdeşimiz gaty gowy zat aýtdy-da. Ine, şu däp-dessurlaryň biz häzir şu wagt gürrüňini etdik. Diňleýjilerimizdenem şu zatlardan haýyr görenleri bar bolsa, belki biz ýalňyş aýtýandyrys. Galyň alyp ýa-da galyň berip bir ine haýryny gördük şu şuny ýalak şu işime ýarady şu şu bähbitleri bar diýen bar bolsa-da öz pikirlerini ýazsynlar. Biz öz pikirlerimizi aýtdyk, siz hem öz pikirleriňizi aýtmakda her kim neme serbest. Menem öz pikirimi aýdyn, ine men 17 ýaşymda durmuşa çykardylar. Garz bolup toý edipler. Toýam bir toý bolan ýok, normalny bir Bakjada atsyzyň nämesinde toý boldy. Şuny her gezek ine ýaňa bir ildeşim, kärdeşimiz haýsy bolsam biri aýtdy, şu otursaň tursaň ýüzüňe salýarlar-da. Ine şu mende men ýaşadym şu zatlary. Meniň hem ýaş durmuşa çykdym. Soňam ýaş 18 ýaşymda ene boldum. Bir tarapdan çagalarym, bir tarapdan öýüm, öýüň içi dola, eltiler, gaýyn gaýynlarym. Hemmesi üst-üstüne bir psihologiýam bozuldy meniň. Her gezek şu naharyň nahar öňüňe aldyň, başlaýar ene karzy, toýuň karzy bar, toýuň karzyny tölemeli. Toýuň karzy şu ýeniň bogazyňa gelip durýardy-da her gezek. Şuň ýaly durmuşda ýaşadym men özümem. Men bilýän bu başyma geleni üçin bu zatlary. Şu ýerde ine çemodan diýýär. Men şu çemodany gaty gyzyklandym. Çemodan näme üçin gerek? Kolyaska bolýa çagasy bolanda, çagasy indi kolyaska birinjiden kolyaska dolmadyk çaga öňünden almak bir ýalňyş diýip düşünýän. Birinjiden belki ine her zat bolup bilýär. Bir adamyň saglygyna bagly bu zat. Köpüsiniň çagasy bolmaýar. Şunuň ýaly bir sluçylar bilen garşylaşsa-da adamyň durmuşynda. Bu kolyaska näme? Soňra welosiped näme? Şu Çamadan başlan çamadan aýdyp geçeyim de Türkiye gitmem üçin ýazýandyrlar. Öňünden taýýarlykmy diýýäňiz? Neme, Tuğçe hanım, çemadan men häzir şu wagt şuny bilýän aýdaýyn. Özümem gyzlaryma çemadan beripdim. Çemadan Şo çemedan boş çemedan getirilýär. Gyz tarap şo çemedany dolduryp äkitýär. Içine kafesine çenli, çaýyna çenli, şokoladlary, süýji, kökesi, bir ýerde tatly-matly bar bolsa hoz, kişmiş, guryemişlerine kadar iki çemedan dolup barmaly. Onsoň toýdan soň ýene bir süri myhman gelýär. Ine bu gün toý etdi, ertirligi şo gelin Şo erten çemodanyndan çykaryp şo myhmanlara hyzmat etmeli, öňüne goýmaly ine. Olar ýörite merakdan gelýärler. Ana şu çemodanda näme getirdi? Biz muňa munça galyň berdik, ol bize nämeler iýdirýär bu täze gelin diýip. Onsoň şoň içinden hemme zat, agzalan zat çykaýmaly, süýdüň guşundan başga zat. Ine şeýdibem toýdan ine uzakdan gelen myhmanlar bolýandyr indi türkmenlerde bärde myhman gelse artykmajyny otellere ýerleşdirýärler. Bizde on ýaly ýok türkmeniň öýi giňiş dört-bäş odaly jaý salýas ömrümizi bagyşlap şo öýe. Onsoň şo gelen myhmanlar, uzakdan gelenler ýatýar bir hepdeläp şo taýda. Ana şoň şo täze gelin ne rahat öýünde oturyp bilýär, iňňäň üstünde oturan ýaly, kürtäňem aşagynda ylgap hyzmat etmeli şolara. Şo çemodandan ana şo zatlar üçin. Öň bir çemodandy, indi iki çemodana çykypdyr. Çemodan aslynda çemodan meniň bildiğim bavul dogrymy ine diýildi. Gerek barmy şu zata? Ýok. Sandyk bir wagtlar sandykla bardy. Sandyka. Döwrümde sandyk bardy. Ine türklerde ceýiz diýerler. Bir nämeler kutularda ýa bolmasam agzy zamokly bir nämeler bar ceýizler. Ana şuňa goýsa bolmaýarmy çemodan näme? Hiç düşüniksiz. Azrak bilýändir-dä. Kim bilýär. Soňam welosiped näme üçin gerek? Geliniň bazara gidip gelmesi üçinmi gerek? Näme bu indi welosiped? Ýa ýok, maşyn maşyn ýerine podarkamy bu? Çaga welosipedler äkidilýär, hawa, olar ýaly zatlaryny gördüm. O da şo çagasy bolsa miner ýaly yrym edilýänmidir, ýaňky aýdyşyň ýaly, o belki bolmaýar çagasy, ýa belki gyz bolsa welosiped minsinmi? Arkadagyň welosiped sürensoň, belki şoň üçin bolaýmasyn? Ara girdim, bagyşlarsyňyz. Ýok, ýok, söz alabermeli ara girip, zyýany ýok. Ine şunuň ýaly ildeşler, ine köpem uzap gitdi, bir ýarym saata gelip otyryn. Arslan ildeş size söz bereýin. Eee, sag boluň. Serediň, häzir mene neme, spisok, ýaňky içindäki welosiped, çemodan, ýene neme, ýene neme. Şu zatlar hemmesi gelniň adyna ýazylyp otyrdy. Yzyndanam bolsa gelin bu taýa gidende geýjek, o taýa gidende geýjek, bazara gidende geýjekdir. Ýene bir zatlar, şuň ýaly zatlaram bar eken. Hamala bärde bir gelni reklama eden ýaly bir zatlar gelip oturanda göz öňüme. Ýa gelni hemme kime meş-meşek edip çykan ýaly bir zatlar gele giderdi aklyňa. Şunuň şuny aýdaýyn dedim, sag boluň. Eý. Gaty bir nähili desem trajikomik bir zatlar çykýar bärde. Ýa az bärde şu ýokarda Bismillah Rahman Rahim diýen üçin men hem şuňa goşyn Allah güç kuwwat bersin oglan tarapa diýinmi bu zatlar bilen. Başga näme diýjegimi bilem ýok. Biraz jahillik jahillik bu zatlar. Umyda hanym. Ha? Bagyşlaň sözüňizi böldüm. Oglan tarapa däl bu näme dediňiz geçmiş olsun dediňizmi? O oglan tarapa däl. Hä güýji kuwwat ýok geline güýji kuwwat. Sebäp hemme zat serediň geliniň adyna ýazykly. Gelinem barandan soň seniň toýuň üçin diýip aýdylardy. Rasxod boldy. Saňa gitdi pul pullar diýip rasxod edildi diýip azara galadyrana. Hemme zat geliniň adyna. Meniň ýüzüme aýdyldy şu zatlar. Ýüzüme özüme aýdyldy. Bolmasa bir bunuň ýaly men bu zatlaryň hiç birinem görem ýok. Hiç bir san bir, iki, üç, dört sany göýnek aldylar. Bir sany kulak halka, spoçka bir sany. Muny birini gelgen soň toýdan soň aldylar muny ýa. Habarym ýok. Hawa, men aýtjak bolan ýerim serediň, hemme zat gelniň üstünede. Emma aslynda seretseň erkegiň tohumyny köpeltirmege bar otan o gelin. Erkege hyzmat etmege bar otan. Dogry dälmi? O taýda erkegiň borjy bu zatlar. Erkek günäkär bu zatlara hemmesine. Gaty gyzykly. Aga şu ýerde jemlälimi? Ine şu täze Türkmenistanda bu zatlaryň bunuň ýaly bir dabaraly, dabaraly bolmaly, tamam bolsun, ýagny adam durmuşynda bir gezek öýlenip, bir gezek durmuşa çykýar, bolsun. Ýöne bunuň ýaly bolmaly dep, bolmaly däl diýip düşünýän. Bolýa toýuny etsinler, gyzyllaryny daksynlar, gyzyl altynlardan podarka näme bersinler, ýaşlar üçin kömek diýip bersinler mundan soň ular şu durmuş toýundan soň ýa satyp. Jaý alsyn ýa özüne gerek iş bir iş gursun ýa maşyn alsyn ýa bir zatlar etsin durmuşynda ýa çagasy üçin katgyda bulunsyn ýatyrym ýapsyn çagasy üçin geljegi üçin. Men şuny ýaly diýip meniň düşünjem şu. Soňam bankalar kömek etmeli kredit üçin. Jaý almagy üçin. Näme üçin ýöne her maşgala aýry ýaşamaly. Är-aýal aýry ýaşamaly. Gaýynananyň öýünde ýaşamaly däl. Umyda hanym bir zat Bagyşlaň bir zat goşaýyn-da üzür sözüňizi böldüm. Men şu taýda bir iş üsti bilen greklaryň toýuna bardym-da. Ýadyňyzda bolsa bir iki ýyl mundan öňki çaýhana hem atypdym şo suratlaryny. Indi şo taýda 75 ýüz adam bardy, oturdy, turdy, iýdi, içdi. Rahatça turdular, aýtjak sözleri barmy näme nimesi bar bolsa. Şolaryny aýtdylar, turdular, gitdiler. Ýa bizdeki ýaly ýaňky maşyn sürüp däliräp ýöreni ýok, içip, uruş edip ýöreni ýok. Oturdylar, iýdiler, içdiler, tansyny etdiler, gitdiler turup. Ýaňky ýerdäki getirilen produktasy, ýaňky içgisi, suwy, näme zady bar bolsa hem, inanyň, nähili diýsem size, bir kub metrem bolmady. Bar şo taýdaky iýip-içilen zat. Zerrin çykdajysyz Ýagny bir bir aýlygyna diýeýin şulaň toý etdiler gitdiler. Greklary. Iň dogrusy şu. Muny hemmeye 500-600 adama bildirmek gerek ýok. Öz ýakyn ýakyn garyndaşlaryň bilen bir e, zaksdan geçip gelin göýnek giý, altynyň podarkaňy al, puluny pul berjeklermi podarkamy näme podarka berseler, hediýe berseler şulary al, e, öýüňe geç, Öýüň toýuňdan öň öň öýüňi döşe, öýüňe geç, git balaýyna git. Balaýyna git, balaýdan gelensoň ine durmuşyňy dowam et. Işiň bolsa işiňe git. Ine şuň ýaly bolmaly diýip düşünýän bir normal normal bir maşgala. Bu näme diýýär? Millionlarça karz edip yzyndan e, geliniň üstüne baskı, oglanyň üstüne karzlap her gün gelip üstüne gelýärler. Bizenki ýaly bankdan kredit alyp bilmeýär. Bize prosenta pul alýarlar. Zerde. E soň onuň prosenti näçe prosent bilen üstüne töleýärler. Tölemeli. Zalog goýup näme üçin dälde öýüňi zaloga goýýarlar, maşyny zaloga bolsa goýýarlar ýa-da dokument zaloga goýýarlar. Ýa şuny ýaly edýärler. Ýa-da geline alnan gyzyllar gitýär zaloga. Gelin şo zatlaryň hözirini görüp bilmeýärem. Ine bir topar eşik ýaňy spisokda agzap geçdiň-dä matalar, ýalyklar. Şolaň dakyp, geýnip bir süslenip hözirini görüp bilmeýär-ä. Bir ýyl bolup bolmanka iňirdi nemä çydaman gaýtýar türke näme bolsam bolaýyn işläýin şulaň nemesini almaýyn diýip. Iňirdisini eşitmäýin. Özümizem ýaşadyk gelin bolup gördük. Eşitdik-dä. Oh, bergi bitmedi. Oh, bergini sorap geldiler. Gel, gaýynenem gelmedigem bolsa geldi diýýärdi. Ine, pylany gelip gitdi, bergisini bermeli. Burnumdan geldi, meň bir ullakan toýam edilmedi, bir fata-mata-da geýmedim. Normalny toý edildi. E, meniň aýdyp berdim ya az. Men hem şunuň ýaly burnundan getirýärdiler. Her gezek nahary, naharyň bir halal oturyp nahal nahar ýemýärdik. Arslan ildeş size söz berin, soň şonda jemlälim indi. Iň soňky söz size berin. Bir ýarym saat. Sag boluň. Eee, şimdi ildeşlerimize ýüzlenesim geledi. Indi şu edilen gürrüňler institutda hem şunuň ýaly gürrüňler edilýändir ildeşler. Institutda hem şunuň ýaly meselem ýalňyşy, dogrusyny ölçäp şunuň ýaly opgaraz şunuň ýaly bilgiler paýlaşylady-da. Şu aýtjak botanym paýlaşyň, pikirleriňizi ýazyň. Belkim ajy aýdandyr, agyr aýdan ýerimiz bardyr, gülüşen ýerimiz bardyr. O ýalňyş düşünen bola bilersiňiz. Ýa biz ýalňyş aýdap bilen aýdyp bilerindiris-de meselem. Onuň ýaly ýerlerinde ötünç soraýan. Garaz bir neme ýerine gelmeli-de biz bir jemgyýet halk bolmalysy ýerine gelmegimiz gerek bir 21-nji asyrda bolmasa biz ýitip gite oturan milletler bolduk. Ýagny döwletimiz hem şunuň ýaly Maşgalalar birigip-birigip akylly çagalar ýetişip döwlet gurady-da. Yani döwletimizi, ýaňky maşgalamyzy dowam etdirmegimiz üçin gerekli zatlar, temalar institutda şu gürrüňler ediledi diýjek boldum. Oho, sag boluň. Soňam şunuň ýaly ýalňyş däp-dessurlardan çykmaly indi jemgyýet. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly 21-nji asyr bunuň ýaly däp-dessurlar. zyýan berýän dep-dessurlardan çykmaly diýip düşünýän men. Gaty hem jemgyýeti çüretýär bunun ýaly dep-dessurlar. Çüretmesiniň hem sebäbi ine indi gepleşigi jemleýin. Häzirki ine şu bolup duran problemalaryň iň büýük problemanyň sebäpçisem ine şular diýip düşünýän men. Näme üçin diýende, bunuň ýaly galyňlary töläp häzir ine köp aýdyp geçdik, soň yzyndan maşgalanyň aýrylma sebäbine gelýär. Maşgala aýrylma köpüsiniň bir sany iki sany bu bärde bir nähili desem nufusyňam köpelmeginiň zyýany bar. Nufusam köpelen ýok bizerde, adam sany köpelen ýok şu sebäplerden. Näme üçin diýende bir sany ýa iki sany dogrup soň maşgalasyny taşlap gitmeli bolýarlar. Ondan soň bärýä Türkiýe Türkiýe ýa ýurt daşyna çykan soň maşgalalar aýrylmak nämesine gelýär. Içerde galan mysal üçin içerde galan aýal bolsa ine Köp aýdylyp geçýär habarlardam çykýar. Göz gysdyrýarlar ine mäheme diýenleri. Polisler, hukuk goraýjylar gelinine gyz göz gyzdyryp, soň bärde ine erkek çykan wagtam ister istemez o başga birini tapmaly bolýar näme üçin diýende ýani tebigatyň bir düz nämesi diýeýin şuny. Şuň ýaly bolmaly. E soň näme bolýar maşgalanyň aýrylmagyna gelýär. Ine şu hemme problemalarymyzyň üsti ine şu ýalňyş däp-dessurlar, ýalňyş düşünjeler, ýalňyş nähili desem, ine şu ýalňyş düşünjelerden, ýalňyş däp-dessurlardan şu ýagdaýlara geldik hazir. Bularam indi buny hazir siwilizowan edip görkezýärler ine ýaňky Kalyňy ýazýarlar kagyzadan daşyna hem göz mynjyklar goýup Allah bu hemmeni ýetirsin bu günlere dep muny reklama edip buny bol şunuň ýaly bolmaly edip görkezip nämedi aslynda iň baş problemalarymyzyň başy şulardan çünki maşgala institutymyzy gaty bir uly derejede ýykyldy gaty bir uly derejede çürüdi şu ýaňky başda hem aýdyşym ýaly maşgala institutyň bolmasa döwlet diýen zat ýok döwlet ýok Döwletiň bolmaga imkany ýok. Şuny ýaly edip jemleýin. Täze Türkmenistanda bu zatlary hemmesi, hemmesi öňünden meýilnamasyny geçen gepleşigimizde Arslan ildeşimiz bilen okap geçdik, aýdyp düşündirdik, soň yzyndan hem diňleýändirisler. Nähili bolmaly, nähili boljak meýilnamalary ýazyldy şu ýerde hemmesi näme sistemasy uje düzüldi, mehanizm düzüldi diýip aýdýar. Hemmesi düzüldi. Şu ýaş çatanjalara nähili bankyň kömekleri, sosial kömekler, nämeler ediljek şu zatlar aýdylyp geçildi. E şuň ýaly hem boljak. Mehanizm düzüleni üçin. Köp sag boluň ildeşler geleniňiz üçin. Gaty gowy, gaty uzun hem gaty gowy peýdaly bir gepleşik boldy diýip düşünýän. Ildeşlerimizem diňlesin, netije çykarsyn. Bolup duran zatlardan. Bizler näme üçin, näme sebäplerden ýurtuň ýurtdan çykmaly bolduk? Köp ýaşlarymyz ine bärde ine maşgalasyndan aýrylyp ýörýän maşgala ýaşlar bar. Täze toý edip aýrylyp ýörýän. Ine şular düşünsin otursyndan diňläp. Köp sag boluňlar gelenleriňiz üçin. Ildeşler sizem sag boluň.